Geçen ayın 29'unda Russiýanyň Gara deňiz gämi floty Sevastopol portunda söwüş dronlary arkaly urlandyklar habar berildi. Hem deňiz dronlary hem de howa dronlary arkaly edilen hüjümde 3 Rus söwüş gemisi zeper görendigi bildirilýär. Zeper gören gemileriň içinde Admiral Makarov hem bar diýilýär. Admiral Makarov Moskwa atly Russiýanyň esas söwüşçi gemisi kark edilenden soň ýerine goýulan söwüş gemisi. Rus tarapy zeperiniň uludygyny dolu aýtmasa-da, soňky eden hereketleri bilen köp zady subut edýär. Gäm flotyna edilen hüjümden soň Putin buğdoý barada edilen Stambul sözleşmesinden çykandygyny aýtdy. Stambul sözleşmesine Birleşen Milletler, Türkiýe we Russiýa bardy. Şeýlelikde Russiýa Afrika we Arap ýurtlaryny açlyk kopy bilen ýüzbeýiz goýýar. Muňa garamazdan Türkiýe buğdoý taşyma üçinçiligini dowam etjekdigini aýdyp, Russiýany garşysyna aldy. Şeýle hem Gara deňiz floty urulandan soň Russiýa Ukrainanyň durly şäherlerine raketaly hüjümler edip, wajyp altyapylara uly ziýanlar berendigi resmiler tarapyndan aýdyldy. Krim köprüsi urulan wagty hem şoňa meňdeş ssenariýa bolupdy. Şonda Ukrainanyň elektrik energiýasynyň 3den 1 ýok edilipdi.